خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر. Gözler xaro zelil bolan halda kafirler kabırdan turarlar, güya şolar çaşan çekirtkeler yani bolup. مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر. Çaqqanlyk bilen giderler çağırýanyň tarafına. Kafirler aýdarlar, bugün nihayetde maşaqqat gündür diýip. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. Şolardan olal Hazreti Nuh'un gowmlary da öz peýgamberlerini tekzip edip ýalana nisbet berdiler. Pes biziň bendämiz bolan Nuh'y ýalançy diýdiler we aýtdylar, mecnun dälidir diýip urmak bilen, söwmek bilen tehdit etdiler. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. Pes Nuh aleyhisselam özünün perwerdigaryny dua edip çağırdy we aýtdy, men maglup boldum, pes men intigamymy al diýdi. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر. Pes biz asmanyň derwazalaryny açdyk, köplerçe ýagyn bilen. وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. O yere aktardyk çeşmeler bilen. Pes suwlar bir ýerde üýşüp jary bolup akdylar. Hudaýyň ýanyna mukadder bolan iş. وحملناه على ذات ألواح ودسر. Ve Nuh'ni o şoňa tabi bolanlary ýükledik tahtadan bolan, mihdan bolan mehkem edilen keştiğe. تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. Şol keştiğ biziň hifazatimizde ýörüp hareket etdi. Şu işleri etdik. Hazreti Nuh'a kafir bolup kadrini bilmediklere azap bolsun diýip. وَلَقَدْ تَرَكْنَاهَا آيَةً فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. Ve tahqiq şu waqyany nişana we alamat karar berdik. Pes pendalyp ibret alýan barmy? فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرِ. Pes ne tariqa boldy men azabym we gorkulmagym. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. Ve tahqiq biz Qur'any asan etdik düşünmäge we fehmetmäge. Pes aya pendalyan barmy? كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. Ad kavmi özleriniň peýgamberi bolan Hazreti Hud aleyhisselam tekzip edip şonu ýalançy diýdiler. Pes ne tariqa boldy men azabym we gorkulmagym. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر. Tahqiq biz şolara nihayetde gaty we güýçli ýeli berdik. Bir teleke şuum günde. Keşol ýel şolaryny nabud etýänçe dawam tapdy. تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر. Şol ýel adamlar yerden göterip yere urýardy. Goýa şol adamlar goforlyp yere ýykylan hurma agaçlarydyrlar. فكيف كان عذابي ونذر. Pes ne tariqa boldy meniň azabym we gorkulmagym. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Ve tahqiq biz Qur'any asan etdik. Fehmetmäge aya pendalyan barmy? كذبت ثمود بالنذر. Semud kabilesi peygamberlerine yalancı diýip tekzip etdiler. فقالوا وبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. Pes aýtdylar, aya özümizden bolan bir adama tabi bolaýlymy? Biz şu suratda gumralykda we dälilikdedirmi? أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر. Aya biziň aramyzda fakat şoňa wahy edildimi? Belki şol nihayetde ýalançy mutekebbirdir.
سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. Tiylikda kafirler bilerler, ertir kimin yalancı, mutekebberdiğini. إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر. Tahqiq biz diyani şolara iveryandirmid. Şolarni imtihan etmek üçün. Pes ey Salih, sen şolara muntazir bol ve sabret.